Türkmenistanda adyk gyçylygy ýiti duýulýan mahala Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy ýurtda adyk bolçulugyny madamlayan ýasamy towukly satyjysy tekçeleriň suretini iýberdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran habarçymyz Aşgabatyň Gülistan bazarynda satylýan bu ýasamy towuk etleriniň dürli daşky ölçegde döwüni aýdýar. Olaryň käbiriniň daşky şekli ýumşak bolup, käbiri dürli geometriki ölçegde. Bu ýasamy towuklaryň ýerleşdirilen tekçelerinde satyjy ýok. Döwlet dukanlarında towuk etlerini we butlaryny satmaýarlar. Olardyň bazarlarda satýarlar. Ýöne nowatlar sebäpli olary satyn almak mümkin däl diýen ýaly diýip habarçymyz gurrun berdi. Paýtagtda habarçymyz döwlet tarapyndan kesitlenen söwdegärleriň towuk etlerini diňe ýerden satýandygyny, ýöne paýtagtyň käbir bazarlarynda towuk butlarynyň 20 sentýabrda öýländen soňra hem satylandygyny aýtdy. Dün her adamy Gülistan bazarynda 2 we Mir bazarynda 3 but satypdyrlar. Ýöne şu gün Gülistan bazaryna öz başdak söwdegärlerden towuk etlerini ölçegine göre 20-22 manatdan satyn alyp bolýar diýip habarçymyz belledi. Ýatladyp geçdik 18 sentýabrda Kronika Türkmenistan neşri Aşgabatyň käbir bazarlarynda içi paýta bilen doldurulan ýasama towuk etleriniň tekçelerde peýda bolandygyny habar berdi. Döwlet dukanlarynda towuk eti awgustyň ortalarynda ýitirim boldy. Daşowdyň bazarynda satyjylar boş paketleri towugyň içi goşu bilen doldurup hamana towuk eti satýar diýip neşir çap eden habarynda ýazypdy. Şonu Azatlygyň çeşmeti hem Aşgabatyň bazarlarynda içi paýta bilen doldurulýan towugyň sowdasy baradaky gürrüňleri tasdiklady. Aşgabatyň Gülistan bazarynyň tekçelerinde içi paýta bilen doldurulan galp towuklar peýda boldy. Satyjylaryň özleri bulary paýta towuk atlandyrýarlar diýip Azatlygyň paýtagtdaky çeşmeti gizlinlik şertinde maglumat berdi. Türkmenistanyň resmi hem de hökümetçi medeniýet serişdelerinde ady haritlaryndan doldurulan sowda tekçeleriniň ýokary hilli suratlary wagtal halka ýetirilýär. Towuk eti awgust aýyndan başlap döwlet dukanlaryndan ýitirim boldy. Awgustyň başyndan başlap towuk eti diňe bazarlaryň tekçelerinde her ele bir sandan satylyp başlandy diýip çeşme aýtdy. 18 sentýabrda Azatlygyň Daşowdaky habarçysy unyň 50 kilogramlyk bir gabynyň bahasyny 380 manada durýandygyny habar berdi. Onuň sözlerine görä Daşowda 1 kilogram et 38 manatdan, 1 kilogram jylky et 59 manatdan bahalanýar. Şeýlede iň ardan çöregiň bir sanysy 6-7 manada durýar. Şol bir wagtyň özünde habarçy bazarlarda ýalan ýasama haritlaryň hem peýda bolýandygyny belledi. Ol Senaat haritlarynyň hususan da diş pastalaryň hem de Wash and Go Head and Shoulders ýaly şampunlaryň ýasama görnüşleriniň hakykysyndan biraz ardan bahadan bazarlarda peýda bolandygyny aýtdy.